Türkmenistanyň prezidenti Rowas Taýçanaga bagyşlap täze rep aýdymyny ýerine ýetirdi. 28 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow agtygy Kerimoglu bilen döwlet telewizionyny täze aýdymyny ýerine ýetirip çykyş etdi. Rowaşly uşlap gelen ýyllaryň salamy Rowas, günleri hoşlap gelen ýollarym Kemal Rowas. Türkmenistan ýekşenbe güni türkmen bedewiniň milli bayramy belledi. Muňa bagyşlap ýurtda 24-28 aprel aralygynda dürli bayramçylyk çäreleri geçirildi. Ýekşenbe güni Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki telewizion kanallary 61 ýaşly Gurbanuly Berdimuhammedowyň agtygy Kerimoglu bilen duet görnüşini ýerine ýetiren täze rep aýdymyny görkezdi. Mediadan ma'lum bolşuna göre aýdymyň sözlerini prezident Berdimuhammedowyň özü sazyny bolsa prezidentiň agtygy Kerimoglu ýazypdyr. TDH-nyň maglumatlaryna görä Türkmenistanda geçirilen milli bedew bayramyna bagyşlanan bayramçylyk çäreleriniň baş gahrymany ahal teke bedewleri boldy. Olaryň hataryna dawaralarda üns merkezine çekilen iň esasy bedew şu ýylyň başynda dünýä inen hemde Berdimuhammedowyň hut özüniň at takan Rowas Taýçanagy boldy. Prezident Berdimuhammedowyň ahal teke atlaryna bolan çuň söýgüsi inni ýurdun ilaty üçin hemde halkara jemgyýetçilik üçin sır däl. Berdimuhammedow Rowas Taýçanaga bagyşlap ýazan goşgusyny agtygy Kerimoglu bilen döwlet telewizionyny rep görnüşini ýerine ýetirdi. 2019-njy ýylyň başynda dünýä inen Rowas Taýçanagy ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary ýanwar aýyna prezident Berdimuhammedowa sowgat beripdi. Berdimuhammedow oňa at goýuny bu ýylyň türkmen halkyna Rowaslyk getirjekdigine umyt baglapdy. Türkmen medeniýetiniň bu Taýçanagyň wasfy giňden ýetirildi. Oňa bagyşlap prezident Berdimuhammedow Taýçanak bilen ady bir goşgu ýazdy. Ana şol goşguny prezident ýekşenbe güni döwlet telewizionyny rep görnüşini aýdym edip aýtdy. Prezident bilen agtygynyň duet çykyşyny efire beren döwlet telewizionynyň ekranyna gözü gün şöklesine garşy äýnekli arkasy gitaraly, saçlaryna çala-çal tepelenen prezident we onuň gapdalyna murty çala taban Kerimoglu ritmlokly peýda bolýar. Çykyşyň başyna sağ eliniň başam we süýen barmaklary bilen gitaranyň taryna kakyp sazy heňe getirýän Berdimuhammedow çep eliniň barmaklaryny hem kirişlerde gezmeledýär. Saz batlanyp dowam edýär. Oňa Kerimoglu ritmlok bilen goşulýar. Jügitler bir sarym saat çalandan soň Berdimuhammedow Rowas Taýçanagy taryplap rep aýdymyna başlaýar. Rowaşly uşlap gelen ýyllaryň salamy Rowas, günleri hoşlap gelen ýollarym. Aýdymyň sözlerini Berdimuhammedow Rowas Taýçanagyň kişiňeýişini arşyň owazyna meňdedýär. Prezident Rowasyň öz kalbynyň senatydygyny aýdýar. Ony säher öwsen ýerleri, ýaz açylan gülleri, joşuran köňülleri hemde ilham derýasyna meňdedýär. Rep aýdymynyň sözlerini prezident göýe ata bolan ışgyny, çuň söýgüsini beýan edýär. Aýdym sazyň heňi pesaýlyk bilen dowam edýär. Ony ýerine ýetirýän jüwitler sazyň heňine sazlaşykly kelle kakyp, aýdym sazly çykyşlaryna dowam edýärler. Azatlyk radiosu bilen gurrundeş bolýan ýerli synçylar Türkmenistana türkmen atlarynyň siýasatyň pidasy bolýanlyklaryny aýdýarlar. Prezident Berdimuhammedow ýekşenbe güni Aşgabatyň atçylyk toplumyna türkmen bedewiniň milli bayramyna bagyşlanan jemleýici dawarada gatnaşdy. Dawarada prezident Berdimuhammedow we ýygnananlary Rowas Taýçanak hem görkezildi. Türkmen medeniýeti onuň keşfine syýratly we ýynnam atyň sudurunyň görünýändigini aýdýar. Atyň maňlaýyna ak tegmile üntü çekýär. Ol ýerde Berdimuhammedow Rowasy käsir hem ýydyrypdyr. Onuň bilen bilelikde biraz salym gezelenje de çykypdyr. Türkmenistan Rowaslygyň watana atlandyrylan 2019-njy ýylda Türkmenistanyň halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň agyrlaşýanlygy, un we çörek ýetmezçiliginiň ýurdun regionlaryna dowam edýänligi barada hemde bahar aýlaryna ýagan dowamly ýagyşlaryň netijesinde dören fiiliň regionlarda owa hojaluk ekinlerine paýtagat Aşgabatda ilatyň gündelik durmuşyna yaramaz täsir edenligi barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hususan soňky 2 ýylyň dowamyna ýygy-ýygydan aýdymsaz bilen döwlet mediasyna ýygyderli çykyş edýär. Ederlen tarwin dowamy, geçmişin erte dowamy, kişiňeýişin arşyň owazy, kalbynyň senaty Rowas.